Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlar, öňki jelesede hemçinaniki söz berdim ki bir siri alaimleri ki inçeme ýyllap, 20 ýyl, 25 ýyllap haman. Hemmesi deň däl elbetde. Şony wehhabiýetiň alamaty diýip tanylýardylar. Emma soram tahkyk edildi, muň üstüne bähs boldy. Mubahese boldy. Oturyşyldy, nihaýatem belli boldy ki, ýok, beýle dälmişdik bi. Bu wehhabiýetiň alamaty bolman dursun. Dogry, ähli sünnet wel jemaat, hassa hanefi mezhebiň agydasymyşdyk şi. Bir näçe sanaň şuň hakynda men inşallah eşara edip geçip gideýin ki inşallah öwde gürrüňler kän Allah Taala towfyk berse. Egerçendik elbetde bir zat bar ýöne. Geçenki nusgalarda şony wehhabiýetiň alamaty diýip aýtýardylar. Soňraky jedid nusgalarda muny hezf etdiler. Egerçendik şu ýyl muny öwürläp ýamaşadan güýäki şony hezf etmedik ýaljak bolup ýamaşadan şuny wehhabiýetiň alamaty diýip aýdyldy. Inälekem awalky gürrüň berilýän gürrüň şi. Wehhabi bolan adam şony keplenýär. Wehhabini tanytjak bolanda. Wehhabi bolan adam towhid bilen keplär. Özüni muwahhid kökezer. Munuň maksady öz öňündäkini nauzbillah muşrik bilmekdir. Towhidiň haklygynda hiç kimiň şeki ýokdur. Musulmandan muşrik bolmaz, muşrikden musulman bolmaz. Ziddany la ýežtemian, iki ters zat üýşmez. Şu forumsyn aýdylýan kepşi. Indi bu gürrüň Aýaş töwhidden keplemeklik wehhabiýetiň alamatymy ýa alamaty dämi inşallah men hakynda soran bir gürrüň ederis. Ýöne şu soňraky aýdan gaidesi, soňraky aýdan sözi ziddany la ýežtemian, iki ters zat üýşmez diýen agyda musulman dogan şy mu'teziläň agydasy şy. Mu'tezile diýenleri musulman musulmanlygyna ýöne ähli sünnet wel jemaatyň dört mezhebinden küllen bir haryç jemaat şy. Ähli sünnetden diýip saýylmaýar ýagny şu jemaaty. Inälekem şu ziddany la ýežtemian diýen agyda biziň aramyzda ençeme ýyl, on bäş ýyl ta 20 ýyl muhtelef tribunlardan, muhtelef mekanlarda ziddany la ýežtemian iki ters zat üýşmez diýip şuny bir öz agydamyz ýalak edip şuny malahym teblig edip gezildi. Wehhabileň alamatlary şudur, Musulman-da bir wagt, nauzubilla, şirke giriftar bolaýandyr diýen akydany küllen red edip, irçijil, boljak zat diýen musulman bir wagtda bir galat fikriň üstünden şirke, küfre giriftar bolsun, ýok muny küllen red etdiler, ziddan la ýežtemian diýip şuny ençeme ýyllap teblig edip gezdiler. Emma soran biz bir nawar gurduk muň hakynda, Fitne-i bozurg adyna dakdyk. Şu bir seri bidaat eke mantagada bar, bir seri zatlar eke halaf-y sünnet. Şoň hakynda gürrüň etdik. Oň arasynda-da süýjülik bilen hiç kim adyny tutmany, hiç kim biehtirami etmände biz wada inälekem şi tefsiri Sawi, Sure-i En'am aýy heştady dosunda Ellezine amenu we lem ýelbisu imanahum bi zulmin ulaike lehumul emn we ulaike humul muhtedun diýen aýatyň matähtinde Allama Sawi rahmetullahi aleýh şu Ähli sünnet wal jemaatyň şu has has Türkmensähraň ulamalarynyň gabul etýän kitaby inälik hem ştada aýdyp goýupdyr ki şu ziddany la ýežtemian diýen zat şu agyda kimiň agydasy? Şi Mu'teziläň agydasy. Soňra muny ýöne bilmän kişi bolup hezf edip goýberdiler. Egerçen ki bir ýyl ýamaşjadan şony Wehhabiýetiň alamaty diýip aýdyldy. Ýene bir muradiki bar. Ine şu diş doldurmaň hakynda. Şu diş doldurma musulman dogan 20 ýyl 25 ýyllap şuny şu wehhabiýetiň alamaty diýip biziň aramyzda ulakan bir fitne okladylar. Hatda gelin gyzlar, gelin gelipdir aňyrdan dişi doldurygly. Bu hanawada eke Ol şadamat bolupdyr, diş doldurylgy mülkülen kabul edenak. O gelniň sonra diş doldurylgy belli bolýar. Oňa diýilýär, sen baý dişiňi çekmeli. Gosluň dogry däseň. Däretiň dogry däseň. O-da diýýär, şeýle-şeýle meň kabul etýän ulamalam şuňa dogry diýip aýtýar, ýok, ýa çekersiň, ýa sen talak berjek. Men çekip biljekkä, tur ugra diýip diýýär, nauzubilla, talak berip goýberildi diýip diýýär. Hudaý saklasyn. Nagadar adamlaň dişi doldurgy bolansoň şuň gusul dogry dä diýip, ölenden soňra, dünýeden gaýdandan soňra nauzubilla şoň dişini ammarda sen çekip alan adamlar bar. Indi bir gürrüň bar, ki 20 ýyl, 25 ýyllap şuny tebliğ edip gezildi biziň aramyzda. Emma soram bir kefinden dänildi. O belli boldy, ýok bir wehhabiýetiň alamaty däl. Oň şu arada şu bolan Kemçiliklere, şu muşkilatlara ertir kyýamat gün kim jogap bermeli? Wede, nagadar dişler gitdi, hop diş-ä bir gabyly jobran zat. Nagadar adamlar zähmmadde tutup gitdi, nagadar adamlar dişini çekip gelşikden gaçdy. Bular bir gabyly jobran zat. Kyýamatyňa bir kän zerer berjek zat däl. Emma nagadar şu arada şu tohmet, kine, kuduret ki arada döregli, eti kyýamat gün nauzbillah kim, kim jogabyny bermeli şuň? Ne diş doldurma hakynda? Hudy Türkmenistanyň öz mejmui fykysy bar. Ýedi däne Başlygy bar, muhtelef ýerden ulamala. Şo ýediň altysy kabul etdi ki, şu ähli sünnet wel jemaat Hanefi mezhebiň fykynda bir şu dogry zat şi. Ol bir neferem ki kabul etmedi, oňam raýy özüne mübarek, biz oňa-da falan zat diýende. Ýöne musulman dogan gürrüň şuň üstüne ki näme diýip awwal bir bir zatlary ki bidune tahkyk gelip aýdylmaly, hop şu bir mesele mesele fykhy şi. Mesele-i fykhyda hody mezhebiň içinde tefawuty raý bolýar. Hassa wagty bir mesele jedid öwe gelýär, hop biri dogry diýýär, biri ýalňyş diýýär. Ony haýdan soram şu tahkyga gelýär. Hem çynanyňky şu mesele Mejmei fykhy Türkmensährada tahkyga geldi. O soram belli boldy çünki Hanefi mezhebiň öz fykynda, hatda Ymam Muhammed rahmetullahi aleyhiň öz raýy şi. Şunda hiç bir irat ýokmuşdyk. Indi gürrüň şuň üstüne, näme diýip ahyr biz gelip barak hem şu ulakan zererlere sebäp bolmaly. Hop nahaýatan aýdylmaly kepçi da musulman doganlar, şu mesele mesele fykhy, tefawuty raý bar, her kim öz ynam etýän alymynyňka gulak as diýip aýdamaly-da, emma ýok. Şu ganymat bir zat tapsa, şol derrew şu wehhabiň alamaty diýip şu günki gün hem ýapşyrylýar. Wehhabiýet şu gün biziň aramyzda bir bir alet bolguly, bir bomba atom şi. Bir adam biriniň tersine keplese, Şony derrew üçkenem, eger çenlike şoň aýtýan zady Hanefi mezhepde-de bir dogry diýen ýeri-de bolsa, şony derrew şoňa wehhabiýet mark urulýar. Indi şu Amerikan tutum-da nauzbilla. Amerika näme diýdi? Her kes bamanist u terrorist est diýdi. Her kim biz bilen bolmasa şu terrorist. Mundan-da gürrüň bolup durmakyn. Indi hemme seň aýdanyňa gulak asmaly, seň aýdanyňa gulak asmadyk wehhabi bolmaly. Nauzbilla musulman doganlarym. Şu ulakam bir ýalňyşlyk şi. Ýene bir mesele ki, mundan owal şony wehhabiň alamaty diýip aýdylýardy, Ettehiýatoda Esselamu aleýke-de, hop sen salam kime berýäň? O biriki seni eşidip dur, seň sesiňi, seni görüp dur, şoňa Esselamu aleýke diýip aýdylýar. Hop bu bir akylly kep. Bir akla, huşa, ynsanyň bir fikrine dogry gelýän kep. Şu meseleden gelip istinbat etdiler. Nauzubilla, biz Ettehiýatoda Esselamu aleýke diýip aýdamyzda, Pes Esselamu aleýke diýip eşidip duran adam, görüp duran adam aýdylýar. Pes onda Resuly Huda-da şu tada, çünki biz pygambere salam beres eýýuhen nebiýýu diýip, pygamber Hudaň ruhy hazyr-nazyr bolmaly diýip aýtdylar. Näçe ýyllap? Ençeme ýyllap, ondan bäş, 20 ýyllap nagadar kitaplar ýazyldy şuň hakynda, ki biziň agydamyz şudur-ha, wehhabiler muny kabul etýän däldir, nauzubilla. Soňram ýok bir tahkyga geldi, gürrüň edildi, nawar berildi. Hemçinalike şuň hakynda men özüm bir nawar gurdum, fitne-i buzurg biz adyny dakdyk. Bir sürü mesail ýerki halaf-y sünnetdi. Men aýdyp düşündirdim musulman doganlar şu Kurana görä, hadise görä, Hanefi mezhebiň fykhyna görä dogry däl şu. Ozam şu arada at tutmany, hiç bir lakap ýa bir teleke at goýmany, näme boldy bi? Biz aýdyp düşündirdik göze şi Esselamu aleýke kaf kaf hytap diýip aýtýarsyňyz, şi Hanefi mezhepde dogry däl şi. Ine Hanefi mezhepde şuň hakynda iki raý bar. Wagtyky bir adam, Allah Millek Newi rahmetullahi aleý Hedaýa jildi ek baby syfaty salatda getirýär, haşiýe Hedaýada. Getirýär ki wagty bir adam Ettehiýatu-da Esselamu aleýke diýip aýtýar, şi bir ýadygary, güýä ki şi bir hekaýaty haly Pygamber aleyhissalatu halatyndan şebi Mirajda Allah Taala öz bimesal, bimekan zatynyň ýanyna alyp gitdi. Şo tada Allah Taala Esselamu aleyke eýýuhen nebiyyu we rahmetullahi we berekatuhu diýip aýtdy. Biz de namazda şondan bir ýat edip barakyn pygambere salam berýäs diýip aýtdy. Bu bir raý. Ikilenji raý Allama Sahyby Reddul Muhtar Allama Şami rahmetullahi aleyh Huda Reddul Muhtar jildi do Metlebun fi akdil asabi indet teşehhudde getirýär. Ki wagty bir adam salam berende ştadan güýä ki özi Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek ruhuna özi ştadan oturyp oturan ýerinden salam iberýär diýip aýtdygy. Şeý diýip aýtdy, halaty inşa diýýär. Ýöne musulman dogan her bir suratynda-da, şu her bir gaýsynda şuny tutaňda, Pygamber Hudaň ruhy hazyr-nazyrlyklyk çykmaýar şundan. O näce çykmaýar? Inälekem Meşkatda Kitabus Salatda hadys gelýär Pygamber Hudadan. Inne lillahi melaiketen seyyahine fil ard. Bedune şek Allah Taala üçin bir aýlanyp beren, seýr edip beren perişdeler bar. Ýubelliguni min ummeti es-selame, Şol meň ummatym maňa salam ibersele, şol ummatymyň salamyny maňa ýetirýäle diýipdir Pygamber Huda. Pes wagty biz Esselamu aleýke-de, Ýa Resul Esselamu aleýke eýýuhen nebiýýu diýip aýtýas, ştada Kurana görä, hadise görä etigat şi. Ke biziň şu salamymyzy ferişdeler Pygamber Huda sallallahu aleýhi we selleme ýetirýär. Ýa-hut Hanefi mezhebiň öz fykynda-da gelýär. Inälekem Haşiýe Hindiýe, jildi şiş, sefeý sisedi bispenjinde gelýär, bir erkek bilen bir heleý garar bolýar, izdiwaç etmeli bolýar. Hop, şaýat gerek dany sen nika etjek bolsaň azdan az iki däne şaýat gerek. Muň öz ýanyndan özi akly işledip näme diýdi diýýär. Gel, nika etmek bolsa nika edeýli, kim şaýat? Onda Hudaý şaýat, pygamber-de şaýat diýip aýtdy diýýär. Ulamalar ştada diýýär, şul adam diýýär, aňrybaş bir günäkärçilige mubtala bolagly. O näme diýip? Şon hazyr-nazyr bolmaklyk, hemme ýerde şaýat bolmaklyk, hemme zady görüp durmaklyk, bular Hudaýyň sypaty. Hudaýlygyň sypaty şy. Sen pygamber Hudaýyň gelip barahym Allah Taala bilen deňeltýärsiň, şu bir ulakam bir günäkärçilik musulman dogan. Osam nahaýatdan soňram mundan da dändiler, soňram belli boldy ki ýok. Bu da Hanefi mezhebiň öz agydasymyşdyk. Wehhabiýetiň agydasy dälmişdik. Musulman dogan açyklap aýdaýyn inşallah. Şu biziň aramyzda wehhabiýet diýilýän zat bir tefekkuraty ba, bir nazaraty ba, bir iştibahaty ba. Ýöne biziň aramyzda wehhabiýetiň jüdägene bir jamaty ýok, jüdägene bir güruhy ýok. Bir şu hormatly tagzyrlaň aýtýan kepleri-de ýüzden 95-isi şuň hanefi mezhebe ters, ähli sünnete muhalyf şi. Bir dört-bäş sanagy ba hä sanaýan zatlar dogry, wehhabiýetiň alamaty. Ol wehhabiýet ki biziň aramyzda wujudy ýok ýani. Bir süri lagzy şaýy fikri ýöne ki biziň aramyzda mütäessifana tapylygly. Ýene bir murady ki şony wehhabiýetiň alamaty diýip saýyn sanalýardy. Soňram-soňram mundan elbetde öwrülile. Inälekem alaka diýilýär. Selläň yzyndan iki gerşiň arasynda bir ýarym metr ýalak şoňa meňzeş ta biliň etegine gelinçä ejaza bar. Hamana şony şemele diýilýär oňa. Alaka diýilýär. Şony sallamaklyk. Musulman doganlar bir gürrüň başlady wede. Bir bolýa din kamyl din. Bir adam ba kamyl din hemme zada belli şoň. Amal edibilmän gezip ýe. Amal edibilmän gezip ýe. Hop şul adam her näce günäkär de bolsa şul adama musulman diýilýär. Hatda bir adam nauzubilla ömür saýa namaz okymapdyr. Ömür saýa arak içip gezipdir. Ömür saýa günäkärçilikde gezipdir. Emma men musulman diýip gezipdir. Kurana men kabul. Näde okaýaň-ak? Näde ýetýäň? Dogry aýtýarsyň, men zeif. Her bir suratynda şu edip gezipdir şuny. Ahyr deminde nauzubilla dünýeden agzyndan nauzubilla bila nisbet araň ysy gelipdi ölse, şol adama kafir diýmek dogry däl. Näme diýip, şol şu aňyrbaş günäkär çykdy, emma yslamy, imany, Kurany, sünneti inkar eden zady ýok. Emma bir adam gelse birçe sünneti inkar etse, nädip ýaraýyp bi? Nirden tapdy muny? Nauzubillah, ştada şul adamyň nikasy bozulýar. O näme diýip, sen sünneti Resuly Hudany inkar edip durun ştada. Şu sünnetiň biriki mustahap özde, mustahap etseň sogap şi, näme şi, iki selläň selläň arasyndan, iki gerşiň arasyndan selläň yzyndan alaka sallamaklyk. Pygamber Hudaň öz sünnetinde mustahap diýip sanalýar şi. Mustahap diýýäni etseň sogap, etmeseň munda bir hiç bir günäkärçilik ýok ýaly. Inälekem bolsa, şi men okyp bereýin. Jem'ul Wesail fi Şerhil Şemail Molla Ali Kari rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby şunda gyzyp aýtýar hadys getirýär. An Nafi'in an Ibn Umar radiyallahu anhu kal Kânen Nebiyyü sallallahu aleýhi we sellem izâ i'temme sedele imâmetehu. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem her wagt ki sellesini, selle öz kellesini başyna örterdi, daňardy, şonda näme ederdi? Şu alakasyny yzyndan sallardy. Niräk? Beýne ketifeýhi, iki gerş, iki küreginiň arasynda sallardy diýýär. We kâne Ibn Umar yef'alu zâlike. Hazreti Abdullah ibn Umar razyýallahu anhu, Hazreti Umaryň ogly o-da şuny şeýderdi diýýär, şu sünnete amal ederdi diýýär. We kad sebete fis-siýer bi rewaýatin sahiha, kamyl rewaýaty sahiýeden kitaplarda sabyt boldy, ennen-nebiyye sallallahu aleýhi we sellem kâne ýurhi alâkatehu ehýanen beýne ketfeýhi, käwagtlarda alakasyny sallardy we käwagtlarda näme ederdi? Biduninki alakasyny sallasyn, hemin tury sadaja selle geýerdi diýýär. Onsoň musulman dogan, şi Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň sünneti mustahap şi. Etseň şunda sogap bar. Hä gelipdir biri şuny edipdir, şi Pygamber Hudaň sünnetine amal edip gezip ýör. Seni musulman gelip şuny inkar etseň, masgara etseň, meni seni musulmanyň imanymyz hatara düşýär ştada. Beter habardar bolaýly. Wehhabiýetiň alamaty däl bi. Dogry Pygamber Hudaň öz ýoly şi. Ýene bir murady ki, inçeme ýyllap şony wehhabiýetiň alamaty diýip aýdylýar. We henizem aýdylýar, emma kitaplaryndan şony hezf etdiler. We ýene şuny öwürläp aýtdylar şu ýyl. Ihtiýaty zuhr okymaklyk musulman dogan. Ihtiýaty zuhruň hakynda Hanefi mezhebiň içinde iki kowul bar. Käseler bar okymaly diýipdir. Käseler bar aslen şuny okymak gerek däl diýipdirler. Okymaly diýenler-de bar, okymaly däl diýenler-de bar. Hemçinani Keşwa we men kitapdan okyp bereýin. Sahibi Behrur Raýyk şyň adyna Ibn Nujeým diýerler, lakaby Ebu Hanife Sani diýilýär. Hanefi mezhepde aňrybaş bir muteber kitap şy. Inelekem Jeldi do Babe Salatul Juma Bab Salatul Jumada gelipdir. Aýtýar we kad kesura zalika min jehleti zamanina aýdan we men şa jehlihim salatul arba ba'dal juma bi niýeti zuhur. Şu bir aňrybaş bir nauzbillah bir asan bir dogry zat däl şuny okymaklyk diýipdir. Ve innema wada'aha ba'dul mutaakhirin 'inda şekki fi sihhatil jum'a بسبب رواية عدم تعددها في مصر واحد وليست هذه الرواية بالمختارة. Şuny okymaly diýip aýdylýan rowaýatlar Ibn Nujaym rahmetullahi aleyh diýipdir ki, şu muhtar rowaýat däşi diýipdir. Muhtar rowaýat däşi diýipdir. Indi gürrüň şoň üstüne. Şi Ibn Nujaym rahmetullahi aleyhiň şu öz agydasy. Hanefi mezhepde bir tefawut raý bar. Käseler okymaly diýipdir, käse okymaly diýipdir. Onda nauzubillah eger ihtiýaty zuhur okymasyzlyk Ýa okymaly däl diýmeklik, ýa okysaňda bar öýüňizde okyň, metjitde okymaň diýmeklik wehhabiýetiň alamaty bolýan bolsa, onda şu Ibn Nujeým rahmetullahi aleýh onda wehhabi bolmaly onda. Şu Hanefi mezhebiň ulakan alymy, 700 ýyl mundan owal geçen adam, wehhabiýetiň heniz ysy döremedik wagty. Nauzubillah onda şu wehhabi bolmaly onda. Biri bar ahym gelipdi bar ahym. Ehtiýaty zuhur okymaly däl diýlende, hä elbetde biziň aramyzda okylýar, o-da bir delil däl. Inälekem Allama Şamil rahmetullahi aleýh Jildisi, Ine lekem matlabun fi matlabun fi niýeti ahyry zuhri ba'da salatil jum'a diýip getirýär. Tawzihat berýär. Ondan ahyrda aýtýar ki, eger şuny okymaklyk bir telekeçilige sebäp boljak bolsa, şuny okymaly däl şuny diýýär. Ýöne gürrüň şunuň diýýär, Nahnu la na'muru bi zalika amsali hadhihi al-awam. Biz şu ehtiýata dur okymaly bolsa, muny umum musulmanlara biz okymaly diýip aýdamzok diýýär. Okymaklygy Allama Şami rahmetullahi aleýh terjih berýär. Nahaýatan şuňa mustahap diýip aýtýar. Emma şuny umum musulmanlar okymaly diýip aýdamzak. Bel nedullu aleýhil hawas diýýär. Belki şuny ulamalar ýeke şo mantagada bar. Şolar okymaly diýip aýdypdyr. Bu-da kimiň kowly? Allama Şami rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň bir mu'teberterin fykyşy. Her bir Darul Ifta barsaň, her bir fetwa ýerli berilýän ýere barsaň, şu kitap başda şuny diýer salýas biz elhamdülillah. Inälekem öze şi bir mesele-i fykhy. Okymaly diýen-de bar, okymaly däl diýen-de bar. Okymaly diýen adam-da şu forma okymaly diýipdir, ulamaly okymaly diýipdir. Hä, gelse biri biz diýse, Allama Şami rahmetullahi aleýhiň diýip biz kabul etmeýäs. Başga bir tahkygy bolsa, ýeten bolsa bagan şuny okymaklyk mustahaplygyna ýeten bolsa, başga adamlarda emr edilýär, okyň siz şuny diýip. Hop, onda-da muşkil ýok. Siziň öz raýyňyz özüňize mubarek. Inşallah munda ýaňky Türkmensähraň Mejmei Fykyhynda goýlar, o taýda şu meseleler açylar inşallah taala. Oň müşkili ýok. Raý, ekseriyet haýsy bolsa, haýsy raý gawy bolsa, o şoňa görä okular ýa okulmaz inşallah taala. Ýöne nahaýata musulman doganym mustahap diýilýän zady, nahaýatan şuň hökmi mustahap şuň. Şuňa okylýan ýerde, şuňa düşýän ýerde şuňa hiç bir şek ýok, ýani şu mustahap. Okaýarsaň mustahap boljaklygyny haman. Hop ştada biri mustahaby terk edende, mustahabyň hökmi näme? Etseň-ä sogaby bar. Mustahaby terk edende, şol wehhabi bolýar. Allama Şami-de şuny okaýarsaň şo mustahap diýipdir diýeli. Hoşnuň bir özi olakan bir oýlanmaly gürrüň daş. Hanefi mezhebiň içinde wagty keşiň hakyny tapawut raýy bar. Gelip sen tarapy mukabylyňy, nauzbillah wehhabi diýip aýtmaklyk aýaş töhmet dämi ahymş. Aý kyýamat güni ertişiňe kim jogap bermeli? Bulany bir gürrüň, jamiada şu form galat fikir döredip, palan mantygy okymýa, olar wehhabidir. Palan oba okymýa, olar wehhabidir. Biz Hudaýdan gorkmaly dälmi agam şuň hakynda? Iqbal Lahuri rahmetullahi aleyh bir şeýr aýtýar. Ey ke başy hikmete din ra amin, Batı guyem nokte-i şer'i mubin. Eý ke başy hikmete din ra emin, Ba to guýem nukteýi şer'i mubin. Çun kesi gerdet muzahim bi sebeb, Çun kesi gerdet muzahim bi sebeb, Ba muselman der edaýi musteheb. Musteheb ra ferz gerdaniden, Musteheb ra ferz gerdaniden, Zindegi ra eýni gudret diden. Çünki mikrofon siziň eliňizde. Halk-da size ynam edipdir, aýa şu meseleden bir sus ifade etmelimi? Mustahab ra farz gerdanidean. Zendegi ra eýne gozet diýden. Biziň aýdanymyza görä bolmaly. Her kim biziň aýdanymyza görä bolmasa, näme diýýär nauzubilla? Wahhabidir bular diýdi. Ýok musulman dogan. Hanefi mezhepde tapawuty raý bar. Okysaň Musab, Musab diýip men muny etek tutdugym dä. Ýöne şuny düşündirjek bolýan, ki şu meseleden wahhabiýet diýen gürrüň çykmaýar alhamdulillah. Ýene bir gürrüň. Geçenki srilerde ony wahhabiýetiň alamaty diýip aýdylýardy. Bir eşara edip geçeýin. Biz şu günki musulman doganlar ýalňyşlyk ýüzünden gabrystana barýas, Şeýle barahym öýden öňçä niýet etýäs, men şu goýuny gitjek Behawatdinataň gabrystanyna, bilmeýän o danyşmansyzy öldürjek diýip aýtýas. Ýa şu toklyny nezr etdim Behawatdinataň ýoluna diýilýä. Ýa müň tümen Behawatdinataň ýoluna, danyşmanataň ýoluna diýilýä. Musulman dogan, şi diýilýän kep bir aňyrbaş bir ýalňyş kep şi. Nezr diýilýän zat ybadat bolýa. Nedir ybadat? Kefiň dogrulamaly, şerigat dili biler diýipdir. Seň ýüregiňde bir zat bardyr, hä? Hudaýdan gaýryk nezr etmeklik näme bolýar? Hudaýdan gaýry nezr etmeklik, Hudaýdan gaýryk ybadat etmeklik bolýar. Men wagtyky men stada diýsem, şu men müň tümeni nezr etdim, Behewetdinataň ýoluna, şu goýuny nezr etdim, Danşmanataň ýoluna, musulman dogan, şy Behewetdinataň ybadaty şy. Ha, Danşmanataň ybadaty şy. Hanefi mezhepden okyp bereýin, howlukmaýyn heniz. Alladan gaýryk nezr etmeklik ybadatçy. Hop şu ybadat bolýan bolsa biz şu nezr etmeli dogry tertibi näme şuň özi şeý diýmeli bolýa. Şu müň tümen, şu bir goýun, şu ýüz goýun Allaň ýolunda şu sogaby behewet diýen taňky. Sogaby danyşman taňky. Sogaby Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiňki. Dogrusyny etmeli şuň. Şerigat näme bilýär? Şerigat dili bilýär. Diliň wagty sen dogry keplemännu, şerigat seň ýüregiňe höküm bermeýär musulman dogan. Osam şo taýda mana hem şi aňrybaş bir ýalňyşlyk şi. Inälekem okyp bereýin. Inälekem Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleýh. Mujaddidi Elfisani rahmetullahi aleýh. Biziň aramyzda eger sen ki fykhy kitap däl, fykhy kitapdan okyp bereýin. Ähli tasawwuf Kabul etýän kitaplary, şu öz kitabymyzdan şuny okyp bereýin. Hemmejigimiziň kitaby şi. Inälek hem nirde gelipdir jeldisi Mektube çeliyek çap jedidinde sefeýe çarsedo çehilo çar şeý diýip aýtýar. We heýwanat ra ke nezre meşaýyh mi konen. Ol heýwanlary ke meşaýyhlara, ewliýalara nezr etýärler. We bersere gabrhaýy işan refte, şolaň gabyrlarynyň ýanyna baryp, an heýwanada zebh minamaýan, şolaň baryp şolar damagyny çalýarlar, şolara nezr etdik diýip, der rewaýaty fekhiýe, in emel ra niz dahile şirk sahtan diýipdir. Rewaýaty fykhyda mu'teber Hanefi mezhebiň kitabynda nauzubilla şuňa şirk diýip aýdypdyrlar doganlar. Şirk diýen günä Allah Taala men her günäni geçsem geçerin, şirki geçmerin diýipdir. Isa aleýhissalatu wessalamyň dilinde aýtýar, Innehu men ýüşrik billah, Isa aleýhissalam göze gürrüň ýagdaý şuňsuna ha diýýär. Her kimike Hudaýa şirk getirse, ol Allah Taala şoňa jenneti küllen haram etdi diýipdi. Onuň şu taýda aýa biz şu aýdylýan keplerden gorkmaly dälmi ahym? We der in bab mubalyga nemude we in zebhra baryp öwlüýalaň gapysynyň başynda, gabrynyň başynda ýa şolardan üçin zebh etmekligi, şolardan üçin nezr etmekligi ez jinsi zebaýyhy jin engaşdan ki memnu şeriýet. Şuňa şuporym niýet edip, men Behewetdin atan ýola nezr etdim diýip, eltip şo zady öldürmeklik, şuňa guýa nauzbillah şuny jyndan çürim öldüren ýalak sen diýipdir Hudaý saklasyn ýaly. Ve dahyly daire şirk, ezin emel niz içtinab baýet nemut. Şul işden näme etmeli? Musulman öz göwresini çekmeli diýipdir musulman dogan. Emma bir gürrüň bar ýöne ştada. Biziň fykhy kitaplarymyzda kän zatlara şirk diýip gelýär, kofr diýip gelýär. Emma musulman dogan awwala şuny düşünmeli. Şirkden müşrik bolmaklyk çykmaýar, kofrdan kafir bolmaklyk çykmaýar. Wagty fykhy kitaplarda bir zada şirk diýip aýdylýar, şirkiň meratyby bar, şuň ahyrky mertebesi adam dinden çykarýar. We kofryň-da meratyby bar, ahyrky mertebesi şuň dinden çykarýar. Ondan bärde emma musulman Ýalňyşlyk ýüzünden bir siri galat fikri ýüzünden, bir siri täwilat derekli bir ýalňyşlyk ýüzünden bir iş edip aýdylýar, şol musulmana şol işiň telekeligini düşündirmeden çürim, şoňa aýdylýar, siziň etýän işiň haýratynda şirk şi. Emma ol bir şirki däl ki ynsan dinden çykarsyn. Şu bir düşünmeli gürrüň haýratynda. Hode Sahih Buharyda gelýär, Kufrun dune kufr, we zulmun dune zulm. Kufr bar, Eteginde-de başga bir dereje kofr bar. Şirk bar, ondan etekde başga dereje şirkler bar. Keşdada käwagt musulman doganlar heýwere dili tiz, entejik bolsa falany kafir boldy, falany muşrik boldy, musulman dogan şu kep aslan dogry kep däş. Hä, düşündirjek bolsaň, Nahaýatan musulmanyň hakynda şu şirk diýilýän zat günahy kebire bolýar. Bir ulakam bir günäkärçilik, şuň eden işine bir batyl etdi, sogaby-da batyl boldy, öz imanyna näme etdi şu şundan bir hatara oklan zatçy. Osam şuny biz her wagtda şuň hakynda näme etmeli bolýar? Habardar bolmaly bolýar. Inälekem Elbetde şaýatda bir diýsin-de, bula seň ýorgudyň diýsin. Ýok, musulman, meň ýorgudym däl. Inälekem Allama Zahat Kowseri Hanefi özde. Mu'tezil, mutaassib Hanefi özde. Makalaty Kowseri Sefeý dibisi çelisesinde nagat zatlary şo tada başga bir alym bilen tarap bolup durup aýtýar şu kofr, şu kofr, şu kofr diýe. Onda haýtan aýtýar, Ve nahnu iza zekerna rajulan bi kufr Her wagt ki biz bir adam şu kofr diýip aýdamyzda, innema naksudu innehu netaka ennehu netaka bi kelimetin tenkulu minel mille. Şu bir kefi aýtdy şi ynsan şu musul şu aýdyp duran adamy dinden göwresini çekýär şu diýe. Dinden şul adamyň göwresini çekýär, dinden çykmaklygy mümkin. Ve la nezzimu enne kaileha kafirun. Biz bir zada kofr diýip aýdamyzda, biz beýle bir maksadymyz ýok ki, nauzbillah şol kafir bolsun diýe. Belki şu kefi nämeden üçin aýtýas? Belki şu kefi biz şundan üçin aýtýas, kofr diýip ýa şirk diýip, ki musulman adam öz göwresini şeýle bir teleke keplerden çeksin diýip aýtýas. Inälekem Gürrüň nämäň üstünde diýýär? Gabrystanlaň başyna baryp, ýa öýde oturan ýerinde nezr etmekligiň gürrüňi. Ki men nezr etdim Behewetdin ataň ýoluna, Halat nebiň ýoluna, Garahun kaň ýoluna, ýene biriň ýoluna. Musulman dogan, şu nezr diýenler ybadat bolýar. Nirde gelipdir? Nälikam gözle? Reddul Muhtar, Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby, jildi se, Metlebun fin-nezr ellezî ýekau lil-emwat. Ölülerden çürim nezr bolýar diýipdir. Alladan çürim diýen zady ýok. Min ekserel awam kim etýär? Şu am musulmanlaň etýän işi bi. Düşünýän adamlaň etjek işi däl bi. Näme nezr etýär? Min şem'in ew zeýtin ew nahwi şem nezr etýär. Men barjak falanyň gabrynyň başyna şem ýakjak. Nezr etýär şoňa. Ýa bilmeýän müne ot ýakjak. Ýa goýun öldürjek. Allama Şami rahmetullahi aleýh ştada bir gürrüň aýtýar bir am adamyň gürrüňini. Bir am adam gelýär gabrystana diýýär. Ýa seýidi falan, eý palan weli, Eý, palan aga, in redde gaýyby, eger men bir zat ýitirip gelipdir-da, meň şu ýitirenimi tapyp berasaň, ew ufiýe merizi, ýa meň merizimi şefa berasaň, ew kazaýte hajeti, ýa meň hajatym bar, şony bitirasaň, hawa, feleke minez-zehebi ewil-fizza, saňa şu porym gyzyldyr, kümüşdir, başga zatlar men saňa nezr etýän diýip aýtýar bir am musulman. Allama Şami näme diýýär? Şuň eden işi batylun we haramun. Eden işi batyl, eden nezirde haramsyň diýýär. Näme diýip? Li wujuhin, birini okyp bereýin. Ennehu nazr nazrun li mahlukin, şuň eden işi mahluka nezr etmeklik. We nazru lil mahluk ya la yajuzu. Mahluka nezr etmeklik dogry däl. O näme diýip? Li ennehu ibadetun. Mahluka nezr etmeklik ybadatçy. Behewetdine taň ony nezr etýäň musulman dogan şu behewetdine taň ybadatyçy. Eger çen dike biz şuny bilmän etýäs şu ulakam bir günäkärçilikçi. Wel ibadatu la tekune li mahlukin. Ybadat diýeli mahluka bolmaýar. Hemme musulmanyň agydasyda. Emma musulman doganym şuny ýalňyşlyk ýüzünden marahym biz şuny etýäs. We şu bir ulakam bir ýalňyşlyk. Mundan owal näme diýerdiler bilýäňmi? Şu wehhabiýetiň alamaty diýerdiler. Soňram bunuň hakynda gürrüň edildi, menberden aýdyldy, nawardan aýdyldy. Başga mejalislerde munuň hakynda bäs boldy. Soňram belli boldy, ýok, wehhabiýiň alamaty däl. Bular dogrusy Hanefi mezhebiniň öz akydasymy? Arada türkmençilikde ýormak bar. Ýorulýar, aý ýüregi Allah bilen. Musulman dogan, biz ýürege görä bolmalymy ýa şu kitaba görä bolmalymy? Şu bir ulakan gürrüň daş. Ýüregiň dogrulanyň bilen, men seň malahym ejeň bajyňa sögüp dursam. Hop, sen nohum ata-da men öwrüläp-de men-ä seni gawarýan diýip aýtsaň, sen şu kepi kabul edersiňmi? We-de şerigatda şeýle, biri şohylaşyp barahym öz heleýine şohylaşyp, talak diýip aýtsa. O şerigat şaý seň ýüregiňi gözleýärmi ýa talak bol diýip aýtýarmy? Ýa Sübhanallah diýjek bolupdyr-da. Sübhanallah ýerine heleýine barahym sen talak diýipdir. Şerigat diýen şaşy talak bolýar diýýär. Şerigat dili biler diýýärler şu musulman dogan. Bir zadyň daşyny dogrulamaly. Wagty bir zadyň daşy dogry bolmasa, inälekem gözle, gurbanlyk çalmaly bolanda pygamber Huda aýdypdyr. Aýt okulýan ýerde her kim gurban aýt namaz okylmaka gurbanlyk çalsa, ýöne öldüren et şoň diýipdir. Eger çen diýke 1001 tarapdan niýetini dogrulasyn şo. Aýa şo niýetden peýda barmy? Keşe pygambaryň aýdana, Hudaýyň aýdanyna, Hanefi mezhebiň fykyna, külli ulamalaryň mara ähli sünnetiň ulamalaryň aýdan kemine ters gelse, musulman dogan o tada niýeti dogrulamaklyk hiç wagtda peýda bermeýär. Ýene bir näçe murat bar. Inşallah Taala ony inşallah soran men aýdan. Ýene bir näçe murat bar ki, şony näme diýerdiler? Mundan owal Wehhabiň alamaty diýerdiler. Ol okan gürrüň şi. Bula mezhebi bilenak, bula taglidi kabul edenak, bula sopçylygy red etýär. Bilmeýän şoňa meňzeş nagadar töhmetler. Elhamdülillah arada CD uruldy. Taam meýitiň hakynda ölä pişirilýän taam bar. Oň hakynda CD uruldy. Hakykada tasawwuf diýip sopçylyk, hakgany sofi pirçilik näjire bolmaly? Ony düşündirildi. Arada kagyzlar paýlanyldy fykhy, Hanefi mezhebiň öz fykyna görä. Soňram, soňram indi, indi gürrüň öwez bolugly indi. Ýakynlykda şu gürrüň öwez etdiler-ha. Awwal wahhabiň alamaty, bula şupory mezhebi bilýän däldir, bula Ymam Azamy bilýän däldir, bula ýene bir zady bilýän däldir, bula tesawwufy red etýändir, bula sopçylygy kabul etýän däldir. Kän şuňa meňzeş kepler aýdyldy. Emma ýok gördüler, Elhamdülillah, mejmei fykhy boldy. Otada ussatlar başy ulakalar huzur tapdylar we şoňa meňzeş zatlar boldy. Soňram belli boldy ki, ýok, bular çyndan Henefi, Ymam Azamyň-da sed-dersed muttebeýi. Indi näme diýerler bilýäňmi? Indi diýerler ki, ýok, bular furuatda, fykhy mesailde bular Henefi, akydada bular Wehhabi diýip aýtýarlar. Inşallah öwräki gürrüňde belli bolar ki, biziň akydamyz Henefimi ýa biziň akydamyz nauzbillah bir wagam bir lagzyş bize giripdir. Sözüň gysgasy musulman doganlar. Geliň, men siz ulama doganlarymyzdan. Her tarapda ulamalar bar. Geliň oturyşyň, açylyşyň şu gürrüňi. Düşünmer ýaly gürrüň ýok ki, bir Kuran, bir pygambar, bir mezhepçi. Geliň açylyşyň, şu gürrüň oturyşyň, öz araňyzda hal ediň şuny. Merdim şu betbagtydan, şu durahydan, şu näme etjegini bilmän durlukdan mana hem çyksyn. Allah Taala biziň hemmejigimize towfyk amel bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.